Hey, yollar yollar. Keremli dağların kükreğini yarıp geçen Jülveli dağlı yollar, arçalı kerkavlı yollardır be. Uzun uzaplar, uzamasa kim tapar, uzasa kammar tapar, uzamasa peygamber tapar. Mağruptan maşrağa kervanlar katnan yollardır be. Dessanlar aydan bağışı odanlar, ravlardır dervişler, bu keremli dağlarda dessanlar dörüdüpdürler. Şoň çiğnem bir yollara dessanlı yollarım değil ya. Yine şu yollarda nece boğulun atlı täsin bir dessanın dörüşü şeylere başlanıpdy. Assalamu aleykum. Wa aleykümselam. Gorun otyr musyňyz? Şükür, geliş nerden? Teoriden geldik. Gurgunjun derwendinden izinlamaňyz barmy? Bar. Ene, alın. Bolly, düzü eken. Gelin, geçiverin. Assalamu aleykum. Aleyküm. Ağlık mıdır? Şükür, sağlıktır. Geri verin. Näme hyzmat? İnim sen mağa şu kitabı alıp bersene. Evet. Aha, alın. Keremcan, muňa terede. Ürgünçe getem gittigimi tapjagym bilýärdim. Muhammed Ali Farabi'nin sağ takdak yazan kitabını satışaydık näçe? Tövdalaşıver. Bolor halifa. Kardeşim, men Türkmenden içinde ova kendini şehrini koyman, Türkmen dilinin miratyny eşrepi al ýygnap ýör. Sebäbi Peygamberimiz hem Türkmenden dilini öwrenin diýipdir. Şo dilin uly gelejegi bar diýipdir. Mağrupdan maşryga çeni bilmeýän ýokdur. Men Bagdadyň kitaphanalaryna türkmenler hakda riwayatlar toplapdym. Yine şu ülkünem şu kitabı duşaydım. Keremcan, adaplaştın mı? Awa halifa. Polyanna. Awa. Haglıkta görüşelim. Ha oturum. Ha oğlum. Maşraq ýerleriniň Siyabek ülkesinden gelen Türkmen täzirleri Güldiýaryň badaryna badarlaşyp, sowdalaşyp, Köwlüýüň üssü bilen Siyabek ülkesine gaýdarman bolup, welaýatyň beginiň ýanyna bardylar. Assalamu aleykum begim. Wa aleykümselam. Begim, siziň ýurt ajap ýurt eken. Gymmadragam bolsa almaýan guri näz nygmaty bar. Köp ýaxşy desturuňyz bar eken. Bizem erte sawata ugramakçy. Teoride barıp bunu aýdars begim. Ýöne bu halkyň toy bayramy. Aýdym sadakda näme diýjegimiz bilemizok. Ne dutar gördük, ne de bagşy. Neden beýle? Bilsek ýaxşy. Edirgeller, günämize tum. Zaýyňy da bar insaňy, siziň öňüňizde bagşammor, odanam. Bolar begim. Ýör. Wedir. Men begim. Häzirem bolsa, kimdir ol öwüp ýören bagşyňyz? Elbent bağışayımız. Ana şo öwüp ýören bagşyňyzy ýere girenem bolsa tapyň. Kerwan saraýa getirin. Töwrüýüň begileriniň öňünde saat çalyp nama gaýyrsyn. Bolor begim. Bizem täzirlen ýanyna barmakçy. Han ýörüň, gidelim.
Bağsy. Aha, Elbent Bağsy. Wedir seni kerwen sarayı çağırıyor. Men sököl. Aydım aydara hıvasım yok. Men ağlamak sapamma. Be. Onno Wedir'e seydi vaydayal mı? Gırıngdok bu hasret çıkıp yatirno. Sököl men. Bağsyny etmesek, diwer Wedir bizi begin köşkünden ýeňden bize dep gowar. Yoşrak ho. Esselamu aleyküm vedir. Wa aleykum Bağsy. Eglendiňle. Yatık qalayıptırna. Begim yatık galanyň bilse halamaz. Begim Howa begim. kervan sarayda mı? Howa. Täzir mihmanlar bilen saňa garaşýar. Täzir mihmanlar. Oňal bolsa. Yer. Begim. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Halayık selamu aleyküm. Hana Bağsy. Aleykümselam. Gel, geç. Otur ver Bağsy. Yigitler, sizem Türkmen ülkelerinden yalla. Hana ayt Bağsy. Ne beýle köp garaşdyrdyň? Begim, dağdandan merhassa bolup ýatyr. Sırkaw bolsaň, al eliňe sadyňy. Seni 3 gije günni, 4 gije günni lap gowy oturjak gelmen. Gaýdarman mihmanlara bir ola aýdym aýdyp saat çalyp ber. Azap bolur begim. Menim begim sallak bedi wagt. Bir gelin düýüşme girip helege diýär begim. Gel berik dip çağırýar. Ine, men hastalygymyň sebäbi. Ayağlar yatırdım bir düşürdüm. Gene düşürdüm. Ay yadımdan çıkma yaram. Adı sana. Ana kana onu vurup iş vurdum. Yadımdan çıkma yaram. Adı sana. Kaydan gelenini bilebilmedim. Şollelerden havar alabilmedim. Bak bağının gülünü yorabilmedim. Sana ağlar bağının gülünü yorabilmedim. Yadımdan çıkmaya adı sananım. Yelvendaydan beklersinden soralım. Bilebilmen ne yerlerden karalım. Ay sevden ersiz ülkemde banalı. Yadımdan çıkma yaro. Adı sonanım. Yadımdan çıkma yare, adı sonanım, adı sonanım, adı sonanım. Ay berekallah. Berekallah. Mehmanlar. Näme Bağsymy halamadyňyz? Ya resim qadam halamadyňyz? Ya da oturup turşumy halamadyňyz? Bu ýyl gyrmaňyzyň sebäbi nedir?
Yok begim. Resim kadaňyda sözümüz yok. Bizim begimizin bir gözüri var erdi. O pahir bir dert tapınny da bu dünýeden gaýtdy oturuverdi. Ha, vay. Yaman bolupdyr. Ine şo gözüriň sonatly aýaly ýygyny baş boş kaldy. Bu ýurda da 10 at owazy düşüp duraw diýip bizim ýylgyrmamyzyň sebäbi şudur begim. Elbent bagşy. Sen bagşy kemiň ýok eken. Aşyklygyň çyn eken. Ey Allah'ım aytdym ha begim düýşümde çağırýa diýip. Garaçynım. Ýöne oňa het edip söz aýdyp biljek ýigit töwride ýokdur. O geliniň bir ýaşy agadam mamys. Töwride gurtugulman atdy bir kempir. Gahrym gelse Hasan begiň sonozunum pasyrdadyp uçraýardy we öwün ýemişin. Kimdir o denanyň ady? O denanyň ady Sona begim. Hawa, Sonanyň. O denanyň ady wadaty biziň ýurdumyza düşenok. Bu bir döwlet bagşynyň sözüne görä, şo diýilýän geline düýşün naşyk bolupdyr. Onu näme? Bagşynyň ýol saýyn tutuň. Kerwene goşuň. Goý bu öz maksadyna ýetsin zaňar. Bağ vakçalı gül diyarım, cülgösü en uğurlu dağım. Gelin hoşlaşmalı çağım, ışığa yanıp aman aman. Aşağı, ho! İyice yarını bir aşağılanın, ho! Hacır kardeşler, o siz bana Tevridin dağlarını, qarlarını, çöllerini bir yaxşıca salgı verin. Men gideyin hovlukmaç. Yoksa men sizin iyinizi egerip bilmen hov. Aşağı! Yine şundan gitsen, ha anırda bir kumluk vardır. Ha. Şo gumlukdan geçersin welin bir kent bardyr. Ana, şu kendin anırsınla, yine de bir kumluk vardır. Ana şo gumlukdan geçersin welin aňyrda bir ullokan garawag bardyr. Ha. Garawağın kaptalyna da bir kara çatma bardyr. Ana şu çatman yanına barsan, şu çatman yanına bir kar kempir vardır. Ana, sen işini şu bitirer. Ve beyler, salgı veriyen dadınız oyuna değerli de herine. Yok, oynayalır. Sağ olun onunla. Olya, Çu. kanaman var. Geliver vakani. Uzak yerden sağ veliye. Amatlıca ağ veliye. Yere elvent bağışık. Yeme durdum. Büktür saydın doğruyor bana. Menden sonra sen sonağını. Ben seni nereden taparkam? Allah canım. Ulman mamını girdeten. Salgı versinler şöyle. Bir. Şunça bağları yıkıcı eğilgi dayım. Yo, beyli olsa. Ulman mama sen hakiki zadı koy sen. Zadı koy. Nele kuşum ben sen şu yerde örkreyin. Ödümcük barayın. Yadap ağrıp geldim deysem, hey, ne fağırmadın ka? Esselamu aleyküm Ulman mama. Aleykümselam. Aleykümselam. Uzak yoldan gelin mama. Hava? Hızmatını bitirmesen, Ha. şu oraçağında ölüm mama. Vah vah.
Maman kadrını bilsen var. Ha, onu yiyin bitti hata eder. Vah Mamacan. Ha. Men şu hizmetim bitirsen, adırın menden. Ha, hani? Gel. Hani? Yine, al. Hay. Yeni ilvet bahsi arkayınca oturdu sağlığın milyon boluver. Gereğin saat olsun Mamamcan. Men hazır gidip sonanı arayıp çık geleyim. Ha, neme Mamamcan? Ha. Gittiğim geldiğim diyme veri. İş var bitsin. Birazcık evlene vur. Ha, bulur. Ha, sözüme verdim olun. Ha, ne bileyim ne. Hani bir sinan şıppır göreyim. Ne mi diyen mama? İsta hazır geliyor. Hay Mamamcan. Bir iş ise var ya. Mamamcan'ın aylanayın. Mamamcan'ın. Ya. Öğünden medet pirim. Ya. Koy ay oğulcuğum koy ay. Vah senden aylanayım. Vah ne etsem kem. Vah ne etsem kem. Ne etsem kem. Cana koy ay valam koy ay. Vah bağlacığım. Köseneydin dersen çağacığım. Hani gel. Ne ben huvalayım. Koy ay valam koy ay. Koy sesin koy. Huva edeyin. Allah edeyin. Koy valam koy. Koy. Koy ay da. Sana öyle. Ne yapıyor? Ne yapıyor? İneceğim görüyorlar oğulcuğum yaralı. Kızamık çıkarıyor. O ineceğim kızamık çıkarıyor. İnan yemekçiğime milyonerlerim. Sonra gelin ben senin yanına haberci Vah ne mi diyen Benim ineceğim. fakirle sırdaştım ben. Bilyen ineceğim bilyen. Bilyen olsan var ya. Sen yanına bir bakşı yığıt gelittir. Ölüm yakşı yığıt. Yöne sen neyip durdağı. Vah ineceğim şu vakit ben yadıma yığıdım düşün o. Bakşam düşün o. Vah ineceğim ne emesim kem. Vah elim beri ağlat. Sesim koyuyorum. Vah ineceğim. Koy valam. İmmolmam ka. Koy ay valam koy. Koy sesini. Koy inne. Koy ay oğlum koy. Sonam. Yok değil mi? O yığıt kara suatır. O yığıt kara. Vah şu vurun koy ay yalı ineceğim. Bolya. Bağşı. Hay bedasıl elmen. Onun obasını bir çağı kızamık getiriptir. Şunu saat çalıp versen açılya diyeler. Şonu gayrat edip saatçığı çalıp ver oğlum. Olur Mamacan. Ha? Bitti bil. Saat bile açılayan olsa o çağanı girdin her günü dep edersin. Ola kızamık eken. Karamgon olsa açarsın inşallah. Gör Mamacan. Gör. Yürü hani. Ya Allah'ım. Koy ay oğulcuğum koy sesin koy. Ene aklı. Bar dedin onu özün çıkıp sıra. Şey Bar. Utanma.
Alın bakşy. Taňyr ýalkasyn. Bile yalkasında. Müşviri olmaz. Yerine ettin. Arkayın ol oğlum. İnme sana sen kıvam. Ay sabır. Arkayıncak toysayın tutuver. Yürü. Yürü dedi. Gelpelim gideli gülşen teyline, bilbil ürküşmesin gül olcamasın. Öse badı savar ülkün belline, bir moy ayrılmasın tel olcamasın. Uğruna gidirdi şemsiyle kamar, zülfüne tepilmiş müşk bile anvar. Kadına yaraşar burası ah kemer, bile bağlaganım bilin camasın. Anam kucaklaşır kalkarsın gitmedin, rakiplerin tanesini yetmedin. Armağan köptür gece gülü yatmadın, yedenlerin ulan konuncamasın. Bağında bitenler baksalı bari, bol olur tireller alma imari. İstesen kaparsın söğün yari, dile barı gelen yolum camasın. Eller köyünden tapıl hovaya, yüzünü oğuşuttum şemsiyle aya. Lünden posölerden bir havaya, doğduk deprem nesildil ancamasın. Lünden posölerden bir havaya, doğduk deprem nesildil ancamasın. İle barı gelen yolun camasın. Necepcan. Yadadın mı oğlum? Erenler yol görkedir. Yaranın yaxşıladı. Pirin perişte. Yollaşın haktır oğlum. Geldi mi? Geldi mi? Rrrr. Sonam ho! Sonam dedim ho! Sonam ho! Hani gel gel gel. Gel hani. Hay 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 hay. Hani bir vakit sonam. Hani bir Necepcan nerede? Şu yerlerde bolmaly ede. Beci çağır.
Ona tavsırım mı? He, bolya, häzir. Hay senin yürüyüşün sonam. Ho. Hani koy yerine. Dutarını hem çünmenden soğraman alayan. Koy yerine. Ey kurum tok, bir asıl. Dutarını hem çünelledin. Dutarı değme. Sen baş çıkaracak işin değil, işittin mi? Dutarı elleyme. Eline de. Aydayma. Oy, näme boldy? Näme boldy? Wah, ogulcuğum. Bir yerin ağırttın mı? Karakolluk edipti. Dutarımı elle etti. Tingil eden bir o tarını mı? Seninle bu öyle ecine koymak edecek değil mi? Ha? İyilden sen yalsı o meydanın odun yınak geliyor. Hani yor hani? Dur hele. İşim bile var. Oğlunu yastan, ayağı baştan iptir. Şu eşeğini odunun maskuyla gelmesen, bu tarel demersin. Necep, oğlum. Necep, beri gel. Kimsen? Oğlum. Necep, beri gel. Kimsen? Oğlum, beri gel. Kimsin sen? Necep. Ağılır yatırdım, birce düş gördüm, yadımdan çıkma yari adı sunanın. Ne hanın, onu görüp iş kurdum ha, yadımdan çıkma yari adı sunanın. Ana gördün mü keyvanı? Oğlunun talep etsin olacak ki ne? Hova. Yaltağının tanrısı tayık deyip doğraydıp derler. İnnin oğlun her gününe şey deyip bir eşek yükü odun getireydi. Ne edersin? Yedile de yersin. Odun yıkıp veren yerine mallarımızdan makar. On tamam keyvanı men henglerim, beylerin, törelerin kuluğuna yaraya. Yine nesip olsa Harizmin sultanının kuluğuna deger. Ana şu günleri çelli o odun yığıp mal bakıp verse Necep canı mayi manızlı ayyalı gıydam taparız. Gelinemedin örs, toyum tutarız. Elven, beydime seni. Özüne şu derecelere yetip, oğlunum kulu olup, hizmetkarın edýän işini etmeli mi?
Ay oğlum. Beg ağan qagatnap. Sen yadyňdan çykmadyk bolsa, Necep jana öz hünerim öwrederniň wadal sözüňe mäbadyr. Keýwany. Bu bir köşünün törünü begüne yetip aydyp saat çalıp halka gurap oturmak üçin 7 ýaşyndan odun ýygnap, mal bakyp janyny emgemeli. Hiç kimse garny gaşap, o kölegeden bu kölega geçip bagta ýeten ýok. Hudaý haklasyn. Bu ogluny men hiç ýyl görüpdigim ýok. Ýöne bilip bolýarmy, birden takka janym çykyp öle gaýdym-da. Bir gysym çöp tap bilmeýän çagy bilen galaýsaň nädersiň? Agdyňdan haýır aç, toba di. Ogluňa adam etjek bolsaň, men kähä diýmeli bolsun sonam. Ondan bilip goý. Sen hem wadaň adel. Vekiyim, bilbil oğar seni şu yere getiren. Saat senin madam yoldaşın var. Necep, balam näme boldy? Necep, oğlum näme boldy sana? Ejejan, yatsam, ulağıma bir owaz eşdilýär. Bir daýy düýşme girýär. Ey toba. Ejejan, şu adam eşdip durna. Oy, Necepcan, oğlum. Oy, hani gel oğulçugum ýüzüň ýuwaly. Hani, bol oğlum ýüzüň ýuwaly. Yür oğlum. Yür yatınni. Eýem daň atyp gelýär. Yür. Yür hani. Salamu aleyküm ýaşuly. Wa aleyküm esselam ýaşyr. Oglum men seni odunly derede gördüm. Odun çöplep ýörken. Näme adaşaýdyňmy? Yok ýaşuly. Men odundan bir ýam çöplek koydum. Şu derede saat salp bilýän ýaşuly wa diýdiler. Şonu agtarp ýörün. Ha, oglum sen birazcık ýalgyşypsyň. Sen o ýaşulyny tapmak üçin ýene bir-iki dere aşmaly bolsaň beýlek. Ine şu dere bile gitsen öňden garajy çatma çykar. Ýakynlaşybersen sadyň tesem eşdiler. Öýde alyp barar seni. Doğru ýaşuly. Sag boluň, taňyr ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Ýörünne men seni uradoýyn. Ýörüň. Sonam ho. Wah, Necepden habar ýok. Hawa. Seni men oň ýoluny garap otyrmy? Asyl men ýolumy garaýyň okla, ha? Oň düýünki çykyp gidişi. Sinnem ýygyna dolananyk. Sen ol ogluň o meýdanyny oýnap odun çöplemek ýatdan çykaryp öýe gelip bilýän nädir. Ine begin toyundan toy terpay. Geler, gitjek yer ýok. Yer öýe girer men ýadadym. Maňa bir çaý ber. Bagşy. Ýadyňda bolsa, Necepjany öz şirni wazlaňdan öwredernip söz beripdiň. Wah. Sona gelin. Bir gysym odun ýygnap bilmeýän oglan. Sadyň ýerden öwrensin. Yür. Öwrener, yür.
Habarlaşın. Adam mamka. Habarlaşın. Giyiri ver Hudaýyň menneti. Salamu aleyküm. Wa aleykümesselam. Geç otur hani. Sen ýagşy ýigit. Bagşy sadan naga dälsin. Yok yok, çalp bilýän zadım yok. Ýöne dutar çalmany öwretjek halipa gözleýädim. Sizi salgy berdiler. Doğru. Hani elin alıp gör bakaly. Çekinme. Hani kızım otur oğlum. Yer bakaly. Hani hoğlukmada başla oğlum. Hani aşağı perdelerden emsal Kur'an. Çekinme oğlum. Çalıyor, çalıyor. Sen ýagşy ýigit. Öň du tartyp görüpmidin? Yok yok halipa. Yok, yok. Sen ýagşy ýigit. Bir hellem garaşmagy bolýarmy? Bolýar. Men häzir. Men häzir. Ya, hani. Ana. Ya, oğlum. Şu dutaryň adys kemkäf ýeri bar. Ana. Ulu bilen eşegin saatlarsyň bölýin. Anan soň çal ber oğlum. Bolýarmy? Al oğlum. Bolýar halipa. Sağ ol halipa. Taňry ýalkasyn halipa. Sen 5-6 günden ýene bir aýlan. Bolýar. Gelýärin. Sağ olun onna. Halipa, meni öýtäp gitjek. Borda, gidiver oğlum. Sağ oturuň onna. Ýadyndan çykaraýmagyn oğlum, hökman gelgin. Bolýar halipa, taňry ýalkasyn. Sağ ol. Sağaman var. Uy. Sen şu töwerekden mi oğlum? 2 depa açsaň, öýümüz. Ha, iňreme garalypdyr. Yer bolýar, sağaman var oğlum.
sağ, bozulan köňlü seyipleyen dermanlar. Necip! Necip! Aç kapını! Necip! Aç diyen kapıyı Necip! Necip diyen! Necip aç diyen sana! Necip! Hani kapıyı aç! Necip! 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 Hande utar. Ödüň çalma diýdiňe. Nirde gitledin sen? Necip? Bagşy, näme boldy? Bolunda at yok. Oğlum, näme boldy? Hiç zat. Yat oğlum. Yat ver. Allah ne deyin, bağa seyran edeyin, bağın kızıl gülünü. Selamun aleyküm Halipa. Ve aleykümselam. Han Necipcan, gel oğlum. Geç verik. Hava Necipcan, dutarın ordun mu? Hava. Kulaklarını taktın mı? Hava. Hay ondan sadım öğrenensin. Çalakçılık. Çalakçılık. Han salva hal görelim. Hani? Ene. Han görelim. Ay tuvalimi, bolu bilye. Be. Ay tuvalimi. Hay Necipcan.
Men sana sağ öwredere çakım ýogunda oglum. Sen tuwelimi sağ söketi öňürüp beren ýaly. Men maslahatymy alsaňa özüňe başga halipa boldy oglum. Men sen diýen halipaň bolmaýyn. Sen näme diýen? Ol Horazmin ýen ýurdun bir ýerine aşyk aýdyň diýip saz bilen derdi bilen depedi bilen hakdan şenme pir bolmaly. Aýdyşlaryna görä oňum gözleýäni edil sen ýaly ihlasly ýigdiň şägird bolmaly. Ýöne meniň owasyny bilemokda. Huşum gitdi. Ana sen oglum şoň ýanyna bar. Hani bolýar? Sen şonu gözledi tapok. Bolýarmy? Bolýar. Ihlas etseň sağdyny bolsun oglum. Maksadyňy hökman ýeter. Ene. Necepcan. Dutaram sana bagş edýän oglum. Ýanyňdan aýrymagyn. Maňa ne Kerem ağa? Sana Necepcan, sana oglum. Sağ ol Kerem ağa. Taňyr ýalkasyn. Ýalkasyn oglum. Baran. Gidiyor. Yolun hak bolsun. Yollaşın hak bolsun. Ye. Sağ oturanda Kerem ağa. Taňyr ýalkasyn. Sağ ol oğlum. Tagaman. Megerem aşyk aýdyň pirin gözleýär şägirdi. Sen bolaýdyň gerek. Yolun hak. Yollaşyň hak bolsun. Hakdan gelýän sadyň gudraty Necepcan erkine goýmady. Ece, Necepcan, gelin oglum. Hawa ece. Ogulcugum, ine täze tamdyrmada şeren ilkinji çöregimiz. Ine sana yörüýte köýekejige mişirdim de balam. Al oglum. Necepcan? Ogulcugum. Sen bir hyýala menini men diýenle balam. Ece men gitmeli. Uy, nere gitmeli oglum? Ece, men şu odunlaňy ýakyp gutarýan çaň dolanor. Ece, men gidip öz gosarlamy gözlejek. Wah, oglum. Ececan, ruhsat berseň men kerwenden galmaýyn. Wah. Oğulcuğum, men yol çayını tutup ödümcik seni uğradarım balam. Yür oğlum, yür. Kim borsun oğlum? Men Necep, salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Sen nereden? Näme geldin? Kimin wasa söyle geldim? Men yetim oğlan, menne müwessa da ýok, töwellada. Men aşyk aýdyň pirden saz öwrenmäge geldim. Berekella. Sen aşyk aýdyň pirden sapa galmaga gelen bolsaň, sen şu agajyň aşagyna taýaly, pirem häzir geler. Hani geç otur.
pirim. Oğlan şerde kalsın. Mıngdaşı gora olur. Erter oğlanın yanına elterdin. Entek şolarla boluverdin. Bolar pirim. Odun yığınasın. Oňdaşyndan ogluk gyzy bakıverdin. Bolýar. Bolar pirim. Ya kudret o işliyim. Eden ve şükür. Eşeğin mi Necip? Ey Tanrım, bu sahada aşık olan yaşacık yüreğim, ahlatım kolla varayım. Sopular sağ olun. Medrete kömemedi bilýäňiz. Allah ýalkasyn. Dutarın häzir nämesin öwrün? Perdelerini. Owu perdelerini. Dutarın perdesi näçe tany? 13 tane. Dogry diýäňiz. Haýsy perdäni geçýär? Novay perdeni. Owu nowaý perdäni. Hani birinciden nowaý perdäni basyp takyň hani. Salyň hani. Sal gatyrar. Sen näme oturdyň? Bol sal hani. Tut. Anden galdyr elini ýokary, ýokary galdyr.
Hakkatıra. Berekella. Pirim, Hoş gördük. Han Necep nirde? Häzir uğrador. Uğradorun pirim. Bolya. Dogam ediverin. Yeterce. Dinleyen ustadım. Hani täze gelen oğlan nirde? Ustadım. Düğün odundan gelemişsen görmedim. Ya da öyle aç giden olaymasa. Başka valta hem adamın içinde sol. Şoň niragden tenden başka bilýän ýokdur. Bar gitte çağırıp gel. Doğru ustadım. Şägirtler. Şu dutarın perdelerini geçtik. Dutarda näçe perde var? Ustadım. Berekella. Baş perdeň ady näme? Noal perde. Soňky perdeň ady? Şırılan perde. Şuň haýtaýdy mı geçtik? Dünyada. Dünyada. Dünya, yer. Yerin myýhy nämedir? Ustadım dağdır. Berekella. Kemalcan, siz galyp sadyňyzy gaýtaran. Oglanlar, siz dynjaly berin. Ustadım, siz bize saz çalmagy öwretýäňiz. Sazyň inçe sirlerini öwretýäňiz. Siz bize ýekece geden bolsa saz çalyp beräýiň-de. Ustadım, aýdymam aýdyp beräýiň-de. Ay, sağ ol Wagsim. Sağ ol Wagsim. Sağ ol Wagsim. Ömrüň bolsun. Hay berekella. Ýaşullar. Wagtym bir çene bardy. Nowruz agşam inni ýa-da anlar. Ruhsat berseňiz öýe gaýda aýtak. Çağalaram toýly. Ya hey, ne ettin aýmuny? Toylu bolsa, toy etmeli orada ho. Bagsa. Ha. Gassagır owa gitmeli bolarsyňyz. Öýüňizden habar geldi. Senin işini de okmay. Halınızı gaýtala. Gidin de kuyudan su çekip su daşa. Mağarlara ot berin. Var gidin gidin.
Kakacım, sana näme boldy? Hiç tadım olanok. Çılgıydım. Hanenni şu perdeden başlayar. Doğru bağ söylen, elbet bağısı yarıştırılacaktır la ho! Novruz bağışı diýerler mi? Ho. Novruz bağışı meň köşkünne Elbent bağışı bile yarışsa o. Halipa Elbent bağışyna tanaýap ýöne Novruz bağışı diýilen kim? Novruz bağışı bilen Pierden bile tapa galpdyk. Esselamu aleyküm pirim. Wa aleyküm esselam. Pirim, Mülayim Han dermansız derde uçurapdyr. Oňa sizden başga emed biljek ýok. Allah'ın iradesi beýikdir. Hak aýdýaňyz. Derdi berýanym Allah'dır. Dermannym Allah berer. Ras aýdýaňyz. Men oňa öz gyýdyma etewan bolsun diýip edip terederim. Pirim, ijada berseňiz sizin aýdanlaryňyzy bege de etirerim. O ruhsat Allah'tandır. Hani geçiverin. Yürüm. Aho yeterdi. Bolly da ýawyny senem. Alaytýan aramyzda iň körpejämi şol allyň ýatdyň etenem. Ay men pirim çykaýmasyn diýänne. Aha o pirim bu wagt oklap ýatyr. Senin bilen bağa girsem, ha çemen bolup güller tirsem, ha ol şörüp bile yörsem,
canım alli cellat gözlerim vah kara gözlerim hep güler yüzlerim hep senin kara gözlerin. Canı qorsogunu salıp saz bilen, oğaz bilen bededin sen insani. Yol görkün, kuvvat ver kara dutarı, utulmağı bir yadıksız bennäni. Ya yaradan kadir, kudretli cebbar. Rahim kılvır, kalbi dertli insana. Bir senin özünden peyda va nebba. Keremin kudretsin, rahmeyle cana. Yeterce, hanı bir saz çalıp ber.
Ine bunu azap taad. Bu tadı meni öňe eşitmändim. Halipam. Bu sady öň bizem çallyga. Yeterjeten gelenine näçe ýyl boldy? Esli jawap dolandyr Halipam. Bir daha çyksak bolsa, munça ýyl az möhlet däl. Pirimiz eger şunça ýyl ütgen zat ýok bolsa, yeterjeden gowdaýhan ýa padyman çykar. Ýöne bagyşy tadyndan çykmaz diýdi. Eger barara yeri oba oruçosu bar bolsa, olary boş umyt bilen allap ýörmesinne talaplaryna görä bolsun diýdi. Eger barara gapysy howsary ýok bolsa, onu pirini seni kovmaz, oduny bile boluversin diýdi. Özüňem gidermen bolsaň tutarym goýup git. Salyber tadyny. Yero ýigit. Kim sen? Assalamu alaykum bagşaga. Wa alaykum assalam. Ha, sana näme gerek? Halipa. Men size şahirt bolmagy geldim. Ozal 3 ýyl 6 ay aşyk aýdyň diýen bir sadandan kabardym. Yeri. Men diňläp gördü-de. Hey oglum, men sana sada öwretip bilmenni. Sen ýüregin mögjü güýçli. Oňa elbet bagşaýaly Allah tarapyn halatly ozanlar bolmasa, men başym çykmaz diýdi. Ana men şoň üçin siziň ýanynda gaýdy berdim, halipa. Siz maňa halipalyk etmeseňiz, hiç kim halipalyk ede bilmez diýdi. Aşyk aýdyň pirin özi hut şey diýdimi? Walla çynım halipa, asyl özi şey diýdi. Dogryny aýtsaňar. Halipam çynym aýdýan, özi şey diýdi. Siziň ada-wadaňyz bütün horezme ýarapdyra. Aşyk aýdyň pirin özi aýdan bolsa, diğer çerek bardır öyle. Hani du tartışın göreyin. Saat çalışın göreyin. Sen başlan işini taşlama. Bu birinci tapak sana. Bolya halipa. Ondan barıdır. Durber wakal Necep. Menin tek sana. Kimin kimdigini mazalca gözüňe görkezär.
Adamlar. Meninni garradım. Men gollarımın kuvvatı, barmaklarımın deramatı kaçtı. Men bu kärimi yöretmöö kime bererkem diýip gördüm. Münasip şägertlemem bar. Yön olan birem dertliğini saz bilen bejerme ukuyunu alıp bilmändir. Necepcan men şol ukuyumum el alıp bilipdir. Şoň üçin maňa da halifalardan galan gara gazma dutarmy Necepcana sowgat berýän. Hanşa dutar geçirin. Dutar ten koglum. Yönü öz dutarın bilen özüňe nesihat bereýin. Ondan gidiver. Sen baran soň şa islemez elwendi. Pendim budur, tekebbirlik eyleme. Tekebbirlik goç jigide har getir. Pendim budur, tekebbirlik eyleme. Mundan barsaň, Ethem hanyň gaşyna, altyn zygatyny sanjar başyna. Özüňden ýaşula deňi duşuňa, pendim budur, tekebbirlik eyleme. Ana garry kemper. Inni sen ýalňyz ogluňa da gerek bolmadyň. Ol inni maňa onuň ýaly gözü kör, garry gurty ene gerek dälýämiş. Ýene men saklaýan seni. Sana o habar kim aýtdy? Elwen bi döwlet. Kim aýdyr? Maňa sen ogul dogurup bermeseňem şägirtlenme. O habar ynha yeterce getirdi. Özi ýaly jalataylar bilenmiş. Perdendi sana Allah veren ok Elwent. Berjek bolsa men almak kaňam öýleşikle kenine sen. Ol gidipdir. Men kör bolam soňam. Birin allam. Çağa sesim eşdem zok bize. Necebe aýtjagmam. Eger sen şu takalyň uğruna ba bolsa, beren süýdüme razy dällerin. Ýöne men saňa da, sen şägirdiňe de ynanamok. He, bolýar da. Ýigitler, arman ho. Yeterce senmi? Owa men. Ha, tanamadyňyzmy? Sen nire, bu yerler nire? Nämen men gelmellen bärik. Ýogsa da oglanlar nirde? Oglanlaram bardyr.
Muňa dagterit üýtge mersiňe deme ho. Sen hem kitabyň elinden düşürmersiň. Assalamu alaykum eserji. Wa alaykum Salamu assalam. alaykum. Yigitler armanda. Bar bolun. Ýogsa da Necep nirde? Necep pirin öz ýanyna. Innol pirimizin nämmillerýän sägirdi. Necep pirin ýanynaky tamlaň biriniň ýep çykka. Sen gitmedik bolsaň, pirin öz ýanyna sägirdi sen bolardyň. Aşgaýdyň pirin şäherdi bolmasagam, baş begin bagşysy Elbent bagşyň şäherdi. O gelýän kim? Necep de tanımadyňmy? Ýok, ýanynaky. Pirimize bir hassagy getirdiler ha. Howa? Şol gyň mulayim da. Ay oya. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ýere-o ýagşy ýigit. Niçik ýagdaýlaň? Ýagşy. Taman geldiňmi? Geldim. Enen görgül sen gaýdan soň zar-zar aglap gözler kör bolupdyr. Sen bolsa ondan habarym tutan ok. Bagşyň amadyna gowdal. Sen öweyim bolsaň oň ogly. Bagşaga sen bolşuňa gatynamysy diýe. Necep? Bagşaga menden sorar. Men oňa näme diýmeli? İnşallah mizananyň habar alyp gaýdaryn. Hatirjem bolsun. Merhemetli Sultan Esen bege aýdyň. Diwer wediriň uýasynyň derdiniň dermanyny Allah'nın eradası bilen bezbellik, köngül kemisligini surapdyr. Onu saz bilen bejerip İnşallah bolýan. Şükür etsin beg agamyz. Yüreğiniň küýtän tazyny tapdyk. Ýöne töräniň getiren gyýdy mulayym jana gamlanmak bolmaýar. Düşündüm pirim. Töwereğini aýdym sazdan başlykýan hyzmatkar bolmaly. Enni mulayym jan gutully. Agtyar Allah'dandır. Biziň şägirdimiz Necep o mukamy gözel çalýar. Men oň ýanyna Necep jana moşuk goýbereýin. Baryança ta söhbet eder. Weun naçar. Ondoňam şo jele gaýlarda Necep janyň enesi bolmaly. Şoň didaryny görüp gaýdar. Allah ýarňyz bolsun pirim. Necep can. Tagaman var. Ýoluň hak, ýollaşyň hak bolsun. Sag bolun pirim, bolýar. Begim. Çakryň ýebermeseňidem Elbent bagşy gelipdir. Gelsin. Assalamu alaykum siziň han hedretleriniz. Ha, wa alaykum assalam bagşy. Çakylyksyzam bolsa zerur habar bilen gelýändir. Aýby ýok, aýdy berin. Ine bu men şägirdim. Ha, şeýlemi? Uzak ýoldan bir habar getiripdir. Ay garaz şumluragam bolsa dinläýseňiz. Aýdy berin. Aýdy ber, aýt. Siziň merhemetliğiniz ýolda gelýärkem. Siziň Han sahawlap durmada çaltyrak aýt. Siziň şäherige tarap bir kerwen gelýän eken. Yeri. Şol kerwende bir gyýd bardy. Ol gyýda da bir baş tumak saat çalp berip gözüme aşyna aýlak gelýän eken. Ýalňyşmasam şol gyýdyň adyny Mulayym han niýe aýdylar eken? Owa, o bagşy ýigit o gyýdyň gözüni başyna aýlap dur diýe. Bizem öz gyýdymyz bolaýmasyn diýip, ynha bir zerur habar getirip durşumyz han hedretleri.
Vezir, Men berdi begim. kimmiş ol? Bağışı değerli bilbil bolyanım olsa zınnana sayrasın. Derhal yetin idinnan. Bolar begim. Hanı koy. Koy bala. Koy sesini näme ağlayan? Han koy hanı ağlama. Alfuç. Yeneken. Hova bala. Neçe günler kulağıma ovar eştileno. Göğnüme olmasa nece ve bardak bolan yali. Aydiyanın näme? Yok yok balam. İne görürsün. Nece ve hiç adam olan nerede? Al balam al. Al su iç. İç balam iç. Hemme zat kovular. Ol bir devlet bağışı kimdir ol? Elvent'tir beyim. Ha, Elvent. Öweyliğin edip duraw.
Owa. Necebin Aşyk Aydın pirden pata alandygy bir hakmy? Aşyk Aydın pirden pata alan hak begim. Mulayim Hany derdinden açanam Necep begim. Oň ýaly bolsa Necebiden nandan çykarym. Emredin begim. Köşkde ýarış guraň. Goýalar ýarışdyrlar. O bir döwlet elbendem çağırın. Yarışda kimin kimligi belli bor. Bolar begim. Necipcan, oğlum Necip. Halayık. Häzir siziň öňüňizde iki tane sadanna ýarşar. İlki bilen olum serpaýyny men özüm ýapjak. Ýöne ýarşda kimin ýeňiji bolanlygyny çözmeklik size bagly. Oturun. Nova sizden. Başlayıver. Yer heppesiz bir döwlet ýarşaýjakmy? Men sady kesip diýip öwrenmedim. Men ýüregim sadyň oljagy. Kalbim giýje ünnep owar edip dur. Entek sen oglansyň. Bu saatlar seni çalmaga değil, eşidem görünlersin. Bak ol bakayım. Bereketli abi. Bereketli. Darıkma Necep. Almadım oğlum. Saat sen yüreğim ovadıdır Necepcan. Çalıver oğlum, çalıver. Bir devlet elbent Necep'in kimliğini var bilýärmi?
bilýändir. Bilmän. Ya, nece biýeňleýärmikä? Ay hovuda. Oğlunqa gözünün odu alnan napçağa. Näme boldy? Hani şunun çalla. Böyle diýerler saňa. Yol doktoren tek. Menin gorumum var, halk içinde kolluğumum var. Bular meni gollaýarlar. Nesip bolsa, bu pedernäleti masgara edip köşkden kowdýar. Elvent Bagşy, bek otur. Bugün elim sen yakanlıdır. Sağlığımda sıntıradıp beren eziyetin çiğnem. Minnettil çörogün çiğnem. Beren waganda tapılman. Naçar enemin dökün göz yaş çiğnem. Hata okuma olurdum. Yetimligim ötenli. Qanat perim yetenli. Bagşy, aklın bolsa aman dile. Necip, wah saatyňa dönmegin bala. Berekella, taptırmaz perdäni. Halayık. Yeňijini terede anykladyn. Adamlar, şu günden şeýle şu köşkde nece oglanyň aýdym taby ýanglanar, ine şeýle. Oňa patany pir berdi. Bayragy bolsa biz berýäs. El garad Elvent biýarşda ýeňilip lap keç bolup çykyp gaýtdy. Necipjan bilen Malaýym ikisi maksat muratlaryna ýetdiler. Ine bir aşyklar hakyndaky täsin destan şeýle tamamlandy. Ine bir ýarışda päp doýugyň Seyhuyun güýji üstün çykdy. Necipjan bilen Malaýym ikisi maksat muratlaryna ýetdiler. Iki aşyk hakyndaky täsin destan şeýle tamamlandy.